Sahna çağırıyatın, mümkün olsa. Sahra Karazaya bu. Hayra qılım bu ýagdaýlaryňyz men bugün ýyrak turdum. Aslında bir saatrak, yarım saat diýen bir saat diýip aýnamaýyn. Yarım saatrak öň turdum bugün. Ruslany Hudaý bolsa şoňa gitjek, şolara görünjek. Nisip bolsa. Şolar ýaly günüňiz haýyrly, bereketli, rızkly, gowun geçiriň inşallah. Bizden Hudaý bola görnäýli. Ondan sonra burada işlenme. Belki işe giderim. Belki öye giderim. Hazır aymalağı tüdürcek olmalı edip edip. Onun nesip olsa gideyim. Siz neyle kovmayadan TikTok şodurşu gülüm. Şodurşu. Ne ütken hiç saat yok. Glazat edip ne yamalı bilemem. Sen yani. Zatları biliyorlar da çalma, çıkama, kovluktan aşağı ayma. Seninle kıdiyan çadip bari ha. Kara su atıyor. Ağda çıkmaklarda çalmalı. Esasen şu kara krem. Ağda çalma ama öyle. Bir ayrı işler veredim. Ama oraya. Ana. 61'lik 87 ya da 64'lük 60-98 bulaşa жаңартып alıp bilýän. Boyunlaňyzy ýatdan çykarma, elleňizi ýatdan çykarma akylyp. 7-den 70'e 2 krema. Liboy adam ulanyp bilýänler. Arkaýyn çalyň çallarym. Kol birden turduk, Hudaý bola gittik geldik, soň ýene bir ýere gittik kine. Soň hurma gittik, oturduk, wagt etdik. Şoň nastreniýasy ýok. Nem öýe geldik, otyr şu wagt. Bir hili kimediň hem şoň keýpimiz ýoklar edime. Näme bolka? Glazat edimka? Bilemem. Fikrin yok mudur sen? Hiç mi? Tek. Kıvamda da yok. Yani настроение yoksa. Biz filtrem çekerliyim şeyle de aşık ovadan urdurum. Ha? Kellen ağrıyam. Ayt dışarıda. Yürü umuran ya. Aha. Böyle. Yervelen yarma tuğuyenmedem ki. Sen fikrinçe. Sen fikrinçe ne kullanıp biler? Bilemem. Hiç bir fikrim yok. Babam orasın malya olup biler mi? Gördün mü diye? Diydin mi hali? Diyemedin mi? Babam görüyor fiyatı. Ha? Öyle. Kavramak mı bana? Kavurya. Görsün elini. Kırıkım geliyor. Bu dönüşü nasıl yapılır? Ya adamlara nehre düştüm sen kalama. Nehre. Gülalek gel, gülalek Nurcaman'ım. Görülü gülalek. Gülalek sevdası olmasa kıyınan ya. Şahsen gülalekten alıştırın ayışıdatları. Ana, gözünün aşağı, şu çalyağı da gün şeyle kaldırıp çekeni alıp oluyor gözünü. Şu atırım da kız. Gidip anat bakası gözün aşağına çalyağınız, gözünün aşağının yığırdığını, çiğişini, vitaminleri, gözünü çek
Gön bile gön efekti diye bir gerekti. Yüzmandan bakası var. Alın akıllı. Ay Melek. Ne diyorsun kıydım? Saçımı zinem çalıştı. Saç kule seçecek kollum. Saç kulesi. Ama şöyle. Ana getir ya. Ne. Yoksa da başka bağım şunayda yaşıl güldürüydü. Hakikaten bambaşka. Söyleyen adamın Sen mi? söyleyen adamın gözü in ovadan göz oluyor. Bir de çağıran için çok sağ olun. Doğru Ayşe. Sehra, sen söyleyen yanmı? Sehra kimiz bir adam. Sehra göz bir söyleyen yan. Sehra karacağım Yaşlı mı? Bana yaşlı oluyor. Sen var abi. Onda gel şey deli. Men hem oğudun gözü kıydı. Onu bahsettim. Men yani şunun Sehra bahsediyen solaydım. Sehra mümkün olur Sehra. Sahna çağır ya sen, mümkün mü olsa? Sehra karacağım var. Ben de tanımasına gittim. Onların da mecburunda kıyaslarına başlayalım. Yoksa da başka bağım şunayda yaşıl güldürüydü. Hakikaten bambaşka. Söyleyen adamın Sen mi? söyleyen adamın gözü in ovadan göz oluyor. Bir de çağıran için çok sağ olun. Doğru Ayşe. Sehra, sen söyleyen yanmı? Sehra kimiz bir adam. Sehra göz bir söyleyen yan. Sehra karacağım Yaşlı mı? Bana yaşlı oluyor. Sen var abi. Onda gel şey deli. Men hem Çağırdı adam günler. Bir de yürüyte ödeli bilen. Bir familya var bayır yaşı. Bayram. Yürüyte de ödeli bilen palavat bitir. Sağ aydım şey silap getirenin. Spasibo buradan da kaz verecek olsalar da kaz bir ala nokta. Yok bildiğin nakar. Şeyle ödüm bir sürüyen. Ha ödüm. Malades. Gelecek şef power. Ha aç korkar ödüm. Ödüm böyle ayalacak aç kaydım. Canım. Eline döneyim. Niye yanma? Gel takrar. Vay. Sağ ol canım tek getiren. Malades. Hakikaten. Spasibo biz silap getiren gaydım. Kulalak hidilet begener. Onun de. Begen ya. Sağa begen ya. Sonra nakar bakar getirdiler. Kıyıdan. Kızıl versen on yal begene nakar versen iyi sağa va. Çağın eline şular yemek bana degen şile. Olca malades. Döneyin sana. Salada mettir her gelecek. Adam günnar. Ben TikTok'ta da aşakta sen bellak geçerin gaydım bu mu? Ben idarlayayım. Ha, bellan sizem idarlan gelecek ki şef power. Ha, inşallah. Nitip portar. Da kadama kafeye de açman düşünüyor mu? Ha, inşallah aç gaydım. Malades. Benim sen kafe açanda dur da ağız bir gurlo şayela. Kafe açan geçti vacı geçti. Sen kafe açanda söz inşallah uzak gün açılışına vararım benim. Bu mu gaydım? Tağol gelin akalım. Böyle mi? Ana bilara megan. Ana. Yang palau, men palau mamon. Ana alo sidon, şondan bildin mi? Yo alo çağı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ödüm bir şiren ýaly goýy. Sen tuwalama ha Men gaýym. şaňa diýip durna. Geljekki çağajyklara görelle bolýar. Şunýalak bir kusançak gyjagan şey çykýar bolýar. Her kim hem şo etmeli röýdýä öýden ahary öýde bel aýalça. Salam aýt gaýdym. Ejene salam aýt. Ellerinden öperim diýdi. Güläläkdaýdan diýdi. Gadan ýakyna daýmakka güler ýüzüň gülsün. Men goýulma seretme akylymla şu jagal gaýda etipdir gör. Tuwalım. Keçelen dur tuwsam mala de gaýdym. Men her göremde ýazýar. Asıl men gyýy çağalara hormat goýýan bilýärmi gowjam. Deneyim. Begenlik. Başy baýym. Ýakap alana. Bu prosta bizi nemedipdir de begendirmekläpdir. Biz bilen tanşaty gelipdir odan jamyň. Sen köprak pişirgende güläläp begeni. Allah'ım. Uçana. Öyle diyor. Geýen aýdyny gelerek bir zat etse ona ýaxşy galýar. Bordi ver gaýdym bordi. Düzeden firap şey şun sokmay diýdim. Mekke çynym bilen niýe gaýır. Degmen şoňa. Size häzir bir täzeli aýtjak. Aslında beýlenjek täzeliňizde däl ýöne bolan aýtmaly. Häzir aýtjak. Ha şoňa boşuşsun şoňa bile habar bereň. Ana Ferhat. Ana täzeli atlam. Çıpdyr Güläli. Täzeli atlam denem alypsyň oýňa şykan şifaniýer açylypdyr bolyn. Ýok korky. Gysar pasladı gördünüz. Allah'ım akılım doğruyum hazat diyecek. Gymylan doktor gymylan hakyrmet bolar diýýär. Eňinde kiminki onu alypsyň? Bunu getirmeýän näme? Getirmeýän Barqaýdy. Başladyň. Mehribanlar, geçme dur. Dur. Garaşma. Sen hatta like koymaly, repost etmeli, orsoňşylygyňa seni paýlaşyp çykmaly. Size gynançlyrak habarymma şu üçlü nabarymyz bardyr. Muň bilen ýüzüňizi ýuýaňyz, bu tonik, bu da siwirtkasy bilýärmi? Şuň bahasy galy 20 manat. 370 manat bolýar. 350-den satylýan bolsa, sentýabryň baha galy diýip aýt. Hawa optum şobar baha, optumçylar onu aýdyp geçeýin. Sentýabryň 1-inden bahasy 370 manat bolýar. Sentýabryň 1-ine da bir gün aýtdyrdy. Hawa ehtiyatly berdi. Hawa. Bir günçükde 350-den alyp bilseňiz, alyň akylym. Atak sentýabryň 1-inden 370 manat bolýanlar. Üstüne barymyz habaryňyz bolsun akylym. Ýöne ýüzüňiziň hem dermanyny. 2 aýyňyzda da gidýärler. Gelpiler diýip aýt. Aýt. Şu sana ýaňam jogap berjek boldum bolýan mara ha. Berdimi aslında? Ýöne aýdym goşulyp gitipdir-de. Sana goýgat jogap bereň şu taýdan. Birinji bilen siz öwrenişipsiňiz, bir eline telefon, bir eline edýän kömeklerini görkezýän adamlara. Men pikirimçe gaty ýalňyş satdy. Şo zatlay. Eger şol adama ýardam toplanýan bolsa, onu görkezip bilersiň, oňa mesele ýok. Ýöne onu görkezip edilmesi gowdatdal. Ola birinciden. İkinciden o zat o ýygyň sen bermeýäni nirden bilýär? Ya men oň bermeýäni nirden bilýäňiz? Palatýan bir ýeriňizde seredip men düşünmeýän adam şol. Ya diňe size telefonna görkezsek, ha görkezenen bolsa şoňa çykyp, "Way, eden kömeň görkezdiň" diýerdiňiz. Ýazardyňyz 100%. Onuň bir gadan tuwy şoňa näçe adam ştaýda mollada gelýär. Tuwy etkitdiler, alqyşok hakdiler, näçe adam nesip etdi, way gowdanyp ikiden bolly. Hani iyice kolan adam bir açık goğunu var, bir getirəyenler bir şireti gelip, bir jagadan palav cüceden şonam köp görýäňizler, vay ona bermen, muňa beräýmeli. Hawa ýok mun etmän, ona edäýmeli, ýok ona beräýmeli, ýok köçedäkilere we nireden bilýäňiz bermeýänni. Aşağına hemmeki tasdiqlap, "Hawa dogry diýäň." Diýdiňiz size görkezip bir elimiz bilen telefon, bir elimiz bilen nahar paýlasak, şogowy men üçin ýaman aýyp zatçyda. Mene halama, çynmaýan. Hiç gowdat däl. Bir jagadan gowurup getiräýänlerde şonuň uly gurrun etjek bolýan gülüm. Olar ýalagan bolmaň aýt. Bar adam saman, buğday biz saman minni. Bolşuňyzdan beter bol. Yok hiç şey güläş. Hiç. Bak şey.
Bapşa koyna uğramadımay koynam kır diyen molla da var gitti de. Fikirlendim gülaya insan kararım gittinni. Yok. Bir onu sarmayın yanında olayım. Yapacak değil. Näme çörek elle sen mi kamay kafana okti? Kafana gulaş. Öyle tamam ben bir onu sarmayı oturacak. Ya ondan ödüm oturacak deydi sen. Takkıcın yüreğini yardın. Yere koyun tarihen yanında cevap vereyim hiç mutluya. Ay, şuna yadayın da birazcık giyin ol güleş, sen bulağır bolacak bolsan, onun gepin çekersen olur şolar yalak, erved adam ken, seni görünne de yunga siyen yalak bol korkyalar. O sen gaynın del, eltin de hissadın del, şansıp giyin rek bol zat deyin de. Adamlar bir de adamlar diyenle diye ya da sigelen da diye İslen da diye dünyada en ervet saatleri biz bloggerlar istiyor. Ananın bir de hem ervet saatleri yazıyorlar. Onun bir business açara bir onun bir de reklam ettiriyor. Mesela gibi de ettiriyor bir stapel gerek. Ona sonra plança pul vermeli ben adam da men şunça patpişik yaptırın biliyorum adamın feuncunu alıp yudup içime sarp şunça patpişik yaptırın onun reklam gadet ya manga benim ana plança pul diyene ha vay sana ediyor ve ona şunça adamın gepin sen çekti ödün et Havvas. Bir de ne otun çöplemeli senin miyvasını yemeli ha? O ne hedilik yok kalın. Oy onu edon hemek için gepin çekti ödüm gurlede çıktı ağzım muğrattı hani gurlep adamlar bu reklamı değil adam aralarına salıp ovadan ne etmeli ona on bir sadırgıyın edip on yaletmeli öldürmüşümden paylaşmalı eğitmeli beytmeli real ne gep akılım şu real ne gep ben durmuşumdan bir de paylaşmasam ben reklamadan ben reklamı paylaşsan yürü o çıktım kabul olup görmeyeler o datları şu datları düzmeli şu datlarım sağlap bilmeli size de vurun ya şu hemen verin de ömrek biri stapel uğrattı ha menem mara padar kadi uğrattı yüreğimde kaldı şuna aytacak şuna geçme onun menem uğrattı menem mara katıyorsun katıyordu turgulum sana da değişti şu ana uğrattı onun padar kadiydi menem ayta ol gulum tanrı yakasın zat dedim beğendim onun geçmedi karış ana uğrattı menem ay adavet turgaydım dedim Kıç sahipamda qovadip reklamasını ettim. Kıç sahipamı mara aklım 20 stores salya bir günne o 300-400 minglik adamdan onça stores alanak oğunturmayın kilçerpmen yani bilen bilya. Ondan sonra koyup verdim. Tavol gülüm tanrı yakasını ipol. Ondan dedi neme uluyunda da koysana. Koyda uluyunda da. Ediyem benim. Gülüm uluyunda koysam reklamamı pulalarına ondan dedim. Ol sen padar kadıyı buğrattın ama dedim. Yok koy hiç adam olmaz deyip. TikTok'ta da koy uluyunda da koy deyip. Kiçeldik diyemek iyi verenem bir stapel. Benim mara gülü yüpök değer bir kımmat zat değerler. Şimdi açığa itiyen ben kızı zadım yok. Yaz geçsinler lan. Ona dinle ona iyiden dinle ona benim yok gülüm o dedim reklama ya zat dedim molin. Ay boranna zat ya. Ona gülüm dedim iyiden alayana dedim ben razı dedim bir kadar reklamana etip verdim dedim molin ana dinle de güleş. Yo dedi böyle giyiverin dedim benim Xuday tarafın giymedim Ayşan şu gep durunglu olacağı men dedi. Koydum bu cana dip SMS yazıp hani koyuyordu mi? TikTok'a çıkaracak gami, Instagram'a koyacak gami, canattı mı? Gülüm ben seninle niye mi gürleştim dedim. O koyduracak olsam pulunu azabım benim. Sen azabın olsa benim azabım ma dedim. Sen dedim gayret et şu koyna ki bereyin ne dedim kovdu dedim stapelın gepine alma uğrattım akılım uğrattım SMS'm yazdım gülüm dedim tanrı yakasın dedim diyecek koyan dedim ben yanlış mı benim azabım var onun azabı olşiyali hem medat karşılıkla kılım o ne ödün etmeli geçecek hem gelenek gene pulum gerek hem tordum dursun niye hem karnımam doysun niye bolmuyor da o
Alamakta yatıp stories çekmeyin. Yani burada aydık geçeyim ne gelmiş düşünsen adam köpeğiniz. Ben içimden uğlayan taşıma çıkar ya. Uğlulu biznesmenler, rahatlar var ya. Şolaram şonu alakılım. Uğlulu. Ma tağıradayına koyup bir ayten şonu açıptın ha. Bere. Bir hile qıtıq akılımca qıtıqlıqlarına aytacak qolayan kəbir adamınlay. Bizim köp zat görýäs ýagdaýyny, şu bizim gollugymyz gerek bolsa elimizden geleni aýtýar. O mesele ýok. Ýene umuman ýene aýtmalary, ýene bir başanýalyk himme kişi tanaýar da pulun berip etdireniň gowdam käy. Men ýigrenýärlerden men aýdyp berýän bolýan anan aýda. Köpsem şeýtýär. Nemet ýa? Padarka diýip ogratýar ha. Goýjak gämi, goýoňak. Ýa-ni goýasym marsa da goýasym geleni. Bilýär men ansat ulraç padarka gelýär ha. Ananyň hökman geýemde goýýan. Ana öňrän biri owadan koýna ogratypdyr. Şan hökman ne geýemde hökman paýlaş geçenmiş koýnak şutaýdan alym diýip. Aýtmasa şan diýmese beter edýän ödüm bilýärmi? Padarka jan eňinde görmek isleýär, şeýle ogratýar. Reklamada dälir diýip ogratýar eline gelýär. Jan goýup beräýdi, şon kyn bolmasaň akkauntlaňa plan nene edelim alkydaýda diýen. Taňa dönen alkydaýda diýen padarka men isesem goýur, issemesem goýmarnan men. Biriniň dowlanyny gutlamana baraňyzda padarka diýip berseňiz, hökman storsunda belli gaýdyşdyňmy? Plan nomer diýen dersiňiz da edip edem şolar ýa.